والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر يهود يا معشر يهود احذروا من الله مثل ما نزل بقريش من النقمة وأسلموا فإنكم قد عرفتم أني نبي مرسل تجدون ذلك في كتابكم وعهد الله إليكم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Aziz gadyrly hormatly muhlis mutadayyin musulman byradarlar bu gün huzurlaryňyzda taryhy islam we siraty Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 113-lenji bagşy 113-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzusy Gazweýi Banu Kaýnuka Ýahudileriň bir ketdeken kabilasy Banu Kaýnuka diýerdi. Şol kabila bilen, şol kowum bilen Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şolaryň mukabylyna jihad etdiler. Şonuň wakasy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah Taala Gazweýi Bedrde fethu nusratu kamýaplyk nesip etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlar salimin we ganimin bolup Allah Taalanyň fathu nusratu kamýaplygy bilen wapas Medine-i Munawwerege geldiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň bu kamýaplygyna Ýahudiler gaty içgaralyk etdi, haset etdiler. Munafyklar hem gorkup, olar hem zahyran iman getirdiler. We Arapnişin Dagystanlykda, Dagystanlykda u derelerde ýaşaýanlar bular hem hasadat u içgaralyk etdiler. We müşrikini Kureýş bular hem intikam almaklyk üçin her now'i filan u desiseler edip gördi. Amma hemmesi nakam boldy. Ýahudileriň ketde-ketde üç kowmy bardy Medine-i Munawwarada. Bir kowmunyň adyna kowmy Banu Kaýnuka diýerdi. Bular Medinäniň içinde araplar bilen kabile Awsu Hazraç bilen. Medinäniň içinde otyrdylar. Bularyň mantykasynyň adyna hem mantykaýy Banu Kaýnuka diýerdi. Bular şul üç kowmuň içinde Ýahudlaryň üç kowmunyň içinde nirde barlysy, daraýdary we sermaýadary we bakuwwaty daýaw kowmuň özi şul kowumdy. Bularyň özi zergerlik we ahangerlik wezipesini etýärdi. We bularyň özleriniň şahsy bazary hem bardy. Bazary Banu Kaýnka. Hepdede bir gün bazary bolýardy. Bularyň bazarlaryna musulmanlar hem barýardy. Bu ýahudiler musulmanlaryň pişraft we tarakyýatyna içgaralyk edip, bular ahd şikenlik etdiler. Paýgamberlerimiz gelen tylla bular bilen muahide edipdi ki, Sizler bizler bilen uruşmarsyňyz, bizler sizler bilen uruşmarys. Birek-biregiň hakyna tejawuz etmeris. We haryçdan kaýsymyza ki duşman hüjüm etse, duşmana hemkarlyk we kömek etmeris. Duşmandan difa etmeris. We öz ortalarymyzda birek-birege tejawuz etmeris. Her bir neferimiz ki birek-birege tejawuz etse, olary yslah ederis. Ittifaklyk bilen zindelik ederis. Bir muahide u sulh Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Medine-i Münewwera gelen pillasynda bul ýahudiler bilen imza edişipdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem we sahabe-i kiramlar bul muahide u sulhga pabentdiler. Ýahudilerge hiç now'e Garaz, ýetişdiren ýokdy. Amma bul ýahudileriň özleri ahad şikenlik we peýman şikenlik edip, bular Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň özlerine, Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň sahabalaryna, Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň dinine, dini islamga bular tejawuz etmäne başladylar. Kablan eşitdiňiz ki bir aýaly bular götergiläp goýbarandy ki ol Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň şanynda gustahana şeýerler aýtýardy, ony sahaba-i kiramlaryň kaýsy birisi katl etdi. Abi Afak Yahudi bul hem şu rakam tejawuz etmäne başlady, olar hem katl boldy. Bularyň özi ýene hem bul fitne angizu şerandazlygyndan gaýtman Bular şol şerandazlygyna dowam berdiler mutawajjih boluň. Bularyň etýän wezipeleri şul teki sahaba-i kiramlarga azar berýärdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň yzyndan şikaýat etýärdiler. Kaýsy sahabalaryň ki bulardan karzy bardy, egerçi onuň wagty köp bolsa hem E karz alyp gitseň alyp gidiber diýip bu gün karz berýärse erti öýüne şapalap baryp karzyny dilýärdi hala tizräk ber hala tizräk ber gystap. Ýa bolmasa sen musulmanlygy goýbarsaň bolsa saňa 6 aý bir ýyl wagt bereýin. Eger musulman bolup Muhammediň dininde gezseň bolsa tizräk meniň karzymy ber. Seniň bilen meniňki ýok. Şo diýip gynýardy sahabalary. We eger özleri karz beren bolsa, karzyny beren ýokdy, berjek-de bar, nädip alsaň şödüp al. Sen Muhammediň gulamy, Muhammediň neferi bolýarsyň. Sen ata-babaň dinini goýberdiň. Seniň meniň üstümde algyň ýok. Bar nädip alsaň şödüp al diýip gynýardylar algydarlary. O bir azrak neferleri iberip goýberýärdi şerendazlary Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna ertir gelip musulman bolýardylar. Bizler musulman bolduk ýa Resulullah iman getirdik. Ashabi sufa sahabalar da oturýardy, gürrüň etýärdiler. Şamyň wagty bolan tylla eý bul dina bolmaýar ekeni. Menä musulman boljak da, menä imandan gaýtjak ýör senem gaýtsaň diýip sahabalaram, ashabi sufalaram götergiläp bularyň özi ýene kafir bolup gaýtýardy diýip akşam. Şu rakam şerandazlyklar etmäne başladylar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem köp sabr edip gezdiler. Sahaba ikramlar gelip aýtdylar, Ýa Resulallah, bular goýan ýok, adamy gynaýar, ryşgand etýär, oýnaýarlar, masgara etýär her mejlis we marekelerde. Näme edeli? Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýardylar ki, sabyr ediňler, Allah Taalanyň özi bir raý halyny tiz pursatda nesip eder diýip. Soň bularyň bir ketdeken köne pyhçasy bardy. Onuň özi ýehudileriň her kança garrysy Temoý Sefide. Şas ibn Kaýs diýerdi adyna. Bul bir gün näçe neferler bir ötüp barýardy, gördi ki, sahabeý kiramlar bir märekede jemlenişip otyrlar. Sahabeý kiramlar hem Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmezden owal bular iki kowum bolup köp gaty urşandylar zamanaý jahiliýetde. Kabileý Aws we kabileý Hazraç iki ketde-ketde kowumdy bular. Harbi Buas diýip bir ketdeken uruş boldy, şol uruşda müňlerçe neferler iki tarapdan katyl bolandy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelip bul uruşyň, naittifaklygyň oduny öçürip bular dogan-dogan edenti. Bular soň dogan bolup galdylar, öňki uruş we jenjelleriň hemmesinden sarpa nazar etdiler. Tamamy hunlaryny bahşiş edip, birek birine dogandan göre zyýada mahru muhabbet etmäni başlandy. Bul Şas ibn Kaýsyň özi gördi. Gördi ki, musulmanlaryň iki kowmy, kabile Aws we Hazraç Bular ittifaklaşyp, märekede jukguldaşyp, jemlenşip, bularyň özi ýagşyja bolup gürrüň edişip, bir-birine mähir-muhabbet edip otyrlar. Şo märekäniň duşundan öten pillän bularyň özi bir durdular, şul ýehudileriň özi. Şas ibn Kaýs ýanyndakylara aýtdy ki, bulary gördüňizmi diýdi. Muhammet gelmezden owal närakamty bizler iki tarabynam götergiläp, bulary uruşdyryp, müňlerçe neferlerini öldürip, Öz çeňňelimiziň aşagynda saklaýardyk bulary diýdi. Lekin Muhammet gelenden soň indi bular diýdi, ol katlu hunrizlikleri hemmesini ýadyndan çykaryp bular jukguldaşyp galypdyr. Şul iki kowmuň özi jukguldaşyp ýörýärse bizlere gün ýok diýdi. Garaň, ýehudiler şol kadym wagtdan bäri bularyň özi fitne angiz. Musulmanlaryň ýarsanyna hoş däl. Musulmanlaryň ittifaklygyna hoş däl. Musulmanlaryň pişreft we tarakyýatyna hoş däl. Bular hemişe haly ýöriki musulmanlary öz içinde uruşdyryp, bulary eliniň aşagynda, aýagynyň astynda saklasa. Taryh muňa şahit we güwa. Halaty hazyrada hem şunuň şekilde. Allah Taala bularyň fitne we şerinden nejat bersin. Amin diýiň bawaly. Soň näme ders diýdi? Soň içinden bir geplemsekräkleri bardy bir näçe nefer aýtdy ki, sizler şatda baryň diýdi. Baryň şularyň içine baryň da diýdi, şo kadym bular bir-biriniň üstüne şiir okuýardylar diýdi, özlerini taryp edip olary syndyryp. Şol şiirleri içinde bir kygyryp-kygyryp okyňlar dänegim. Şol kadymky hunryzlyklary bir ýadyna düşüriň şularyň diýdi. Kejeşdiriň ortasyny ikisini bir-birini kejeşdiriň bir taşlaň ikisi, iki kowmy diýdi. Nattifak ediňler diýdi. Şu kadymky hunryzlyklary, dökülen ganlary, öldürilen neferleri, makturlary ýadawarlyk ediň diýdi. Sizler ol hunlary zaýaladyňlar. Ata-babalarymyz Kança ganlar döküp gitse özünden istifa etmeklik üçin bugün sizler nädip ýörsüňler? Götergilen diýdi baryp diýdi. Garda ýokary baryň oglanlar gürrüň etýärler. Mutawajjih boluň. Bil ahyra Şas ibn Kaýsyň özi birnäçe neferlere komanda berip, bular gurşap iberip goýbardy. Bul bardy dänigim, olaryň şawaz hemmesi bile görşüp oturyşyp, sizlere bir şiir okyp berjek diýdi dänigim, şol kadymky bularyň şol nifakawar şiirlerini okyp goýbardy bularyň içinde. Soň bularyň Synasyndaky öçen otlary ýaňdan ýanyp gitdi bularyň-da. Bular soň kejeşdiler birek-birek bilen. Hälem bizler şol öňki adam. Hälem bizler şol öňki adam. Bizler sizlerden kem däl. Allah aýtdy, sizler bizlerden, bizler sizlerden kem däl. Bel ahyr aýtdy ki, öz işlerinde jenjelleşip, bular aýtdylar ki, Ýörüň onda ýene hem şo gadymky ýol tutubereli diýdi. Meýdany görkeziň urşuň meýdanyny diýdi. Bil ahyra makamy zahira mantykaýy harra diýen bir mantyka şu Medinäniň gapdalynda bardy, şo ýerde o günki uruşlaram şo ýerde bolandy. Şo meýdana baryň mert bolsaňyz, ner bolsaňyz diýdi. Iki tarabam wada etdiler. Şol mejlisde iki neferiň özi her gaýsy öz atynyň ýanyna çapalap bardy. Atyna münüp birek-biregiň üstüne hüjüm etdiler, mular gaýtardylar. Uruş jaýyňyzy bellediň. Bel ahyra uruş jaýyny belli etdiler. Her gaýsy öz kowumlaryny çagyryp, gygyryp jemlenişip, indi musulmanlaryň ortasynda. Ansar kowumyň ortasynda kabile Aws we Hazraç ýene şol öňki öçen ody täze boldy, bular jemlenişdiler. Şu meýdany Harra tarap bularyň özi musalla bolup baryberdiler. Ýaňdan şu gadymky uruşlar şuru etjek hana jeňgilige. Bul Ýahudyň desisesi bilense. Ýahudileriň munafykatlygy bilense. Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem habar tapdylar. Şu rakam gep bar. Fawran Hazreti Abu Bakr Siddik, Umar Faruk radıyallahu ta'ala anhuma sahabeyi muhacirinleri ýanyna gapdalyna aldylar da paýgamberlerimiz çapalap bardylar şol meýdana. Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem bardylar, bularam iki tarabam sap tutup musalla bolup, gylyçlaryny ýalaňaçlap uruşjak bolup amada bolup durdular. Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, "Ýa maşerel muslimin, Allah Allah." Eý musulmanlaryň jemaaty, Allahdan gorkuň. Allahdan gorkuň. Abidawal jahiliýe. Aýa zamanay jahiliýetiň dawa we jenjalyny ýene täze etjek bolýarsyňyzmy? Paýgamberlerimiz bulara nesihat etdi. Wa ana bayna azhurikum. Halaniki men Allah'ın peygamberi sizlerin ortağınızda var. Ba'de an hadakumullahu lil islam. Allah Teala sizleri İslam'a hidayet edenden soň ýene şol öňki zamany jahiliýetdäki jenjelleriňizi tapjak bolýarsyňyzmy? Wa akramakum bihi Allah Taala sizlere musulmançylyk bilen imandyr izzet we ikram berdi. Wa qata'a bihi ankum amral jahiliýe Allah Taala zamany jahiliýetiň fysk fujurlyklaryny katl qitallaryny sizleriň ortaňyzdan halas etdi. Westenkazakum bihi minel kufr. Allah Taala imanyň berekedinden sizlere kufurdan nejat berdi. Ve allafa ine kulubikum. Allah Taala sizleriň ýürekleriňize iman we islamdan ülfet taşlady, ittifak we ittihatlyk taşlady. Ýene şu öňki öçen ody sizler gorduýarsyňyzmy diýip paýgamberlerimiz bulara nesihat etmäne başlady. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň nesihaty bularyň ýüreklerine tasir etdi. Bular gylyçlaryny pes gaplaryna taşladylar-da, atlaryndan, düýelerinden düşdüler, gelip birek-birini gujaklaşyp aglaşdylar. Subhanallah diýip owaz bilen. Aziz kowumlar, garaň, ýehud munafyklaryň desisesi bulary ne bela joşa getirdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň waaz we nesihatlary nalakam bularyň ýüreklerini ýaňdan eritdi. Subhanallah diýip owaz bilen. Şol jähetden her kim Pygamber sallallahu aleýhi we selleme ummat boljak bolsa, ummatyň ýüreklerini eridip ittifak we ittihatlyk getirmeli. Mahru muhabbat we uhuwwat peýda etmeli moýsefit bolsa, serdary kowum bolsa. Hudaý nahasta ýehudyň sypatyny öz şanynda peýda edip, jenjalu, fysku, fujurlygu mesjit kowumlarda akseren umuman bar tapylýar. Allah Taala nejat bersin amin diýip. Amin diýiň hemmeleriňiz bu awazy bilen. Allah Taala biz sizleriň ýüzlerimizden uzak etsin. Allah Taala hemmelerimizi ittifak we ittihad etsin. Hudaý nakasta, Hudaý nakasta Ýehudyň syfaty fitne angizi we şerendazi syfatlaryny haýsy bir Serdaryň özi, haýsy bir arbabyň özi, haýsy bir reisi kowumyň özi öz wujudynda peýda edip, kowumyň ortasynda şerendazlyk taşlaýarsa, onuň jezasy fakat mana şul ýehudileriň jezasy şekilli bolmaly, häli eşidersiňiz närakam jezasyny görende. Allah Taala bu dünýäde hatman görkezmeli oňa jezasyny. Bilahyra bul fitne hamuş boldy. Sahabalar gaýtabaşdan öz ortalarynda atlaryndan düşüp, gylyçlaryny pes gaplaryna taşlap, aglaşyp birek-birek bilen görüşdiler. Pygamberimiziň ýanyna geldi, ýa Resulallah bilmändir, bizler şeýtan göteripdir. Bizleri munafyk göteripdir. Bizleri ýahudylar göteripdir ýa Resulallah bilmändiris bizler. Bökmesek boljak eken bul meýdana musalla gelmesek boljak eken. Pygamberlerimizden mazeret haldy, pygamberlerimiz agladylar. Bökmäňiz bir aý huda. Sizler ortaňyzda duşmana jaý bermäň. Hanaý haly görkezmäň duşmana. Hudadan gorkuň. Ehtiyat ediň öz ittifaklygyňyzy elden bermäň bolmasa sizler ýene hem şu öňki şekil aýak asty bolarsyňyz. Ýehudileriň eliniň aşagynda çeňňelinde galarsyňyz. Ýehudileriň zulumlaryna giriftar bolarsyňyz. Ýene hem şol hana jeňňini sizleriň içiňizde ýehudiler taşlar-da, suwy laýlap balyk tutar. Sizler ehtiýat ediň diýip, pygamberlerimiz köp bela nesihetler etdiler aglap. Sahaba-i kiramlaryň özi, ýaňdan bularyň özi jemlenişip, ittifaklaşyp, görüşip, bir-birinden mazeret we bakşişlik diläp, bularyň öz öýlerine gaýtdylar. Subhanallah diýiň, wajyp. Şa Sebri Kaýsyň özi gördi ki, oho, bunuň bul desisesi iş bermedi. Owala begenip otyrdy, bu sazlap tutaşdyrdyk, bulary uruşdyrdyk diýip. Tomaşasyna garap otyrdylar. Indi nämşedir? Indi ýene hem wagty pursaty gelse, ýene hem desise ýol gurşar diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gördüler ki, şul jenjele baýys bolan Şaas ibn Kaýs we Ýahudi Banu Kaýnkanyň ýahudileri ekeni. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özleri sahaba-i kiramlaryň birnäçe moý-sepitlerini aldylar-da bularyň bazaryna bardy. Bazary Banu Kaýnkaa bardy. Bazarda Pygamberimiz jar gygyrtdylar, hala jemlenşiň, sizlere bir azrak gürrüň bar diýip mutewejjih boluň. Ýahudiler jemlendi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem soň özleri dik durup bularga bir hutba aýtdy. Mutewejjih boluň. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň özi bularga bir waaz we nesihat etdi. Pygamberden aýtdy ki, "Ýa maşara ýahud, eý ýahudyň jemaatlary. Ihzaru min Allah. Allah taaladan gorkuň sizler böyle bizleriň ortamyzda fitne taşlamaň. Wadaňyzda duruň, muahidaňyzda, sulhuňyzda näme diýip sulh edipsiňiz bizler bilen muahide edişipsiňiz? Fitne taşlamaň bizleriň ortamyzda. Biziň şagirtleri, biziň sahabalary bir-birine duşman etmäň. Ihzaru min Allahi misle ma nazala bi Kureyşin. Eger sizler hem bul şerendazlygyňyza dowam berseňiz, Kureyşiň üstüne gelen azapdan gorkuň diýdi. Hudaý Taala Kureyşiň üstüne närakam azap getirdi, 1000 neferini Hudaý Taala närakam şikest berdi. Sizleriň üstüňize hem şol azap Allah Taala tarapdan geler diýdi. Wa aslimu musulman boluňlar. Iman getiriňler. Fa innekum kad araftum anni nebiyyun mursalun. Sizler bataky taryp otyrsyňyz, hakykatyn bilip otyrsyňyz meniň paýgamberligimi diýdi. Lekin içgarlyk etýärsiňiz diýdi. Gurur tekebburlyk etýärsiňiz, zitlik etýärsiňiz bolmasa, sizler bilip otyrsyňyz hakykatda meniň paýgamberligimi diýdi. Näme üçin Tawraty okyn tolar? Injili okyn tolar. Paýgamberlerimiziň nebi mursallygyň tamam alamat we nyşanlaryny bilýärsiler. Tejidune zalika fi kitabikum. Meniň paýgamber we barhaklygymy sizler kitaplaryňyzda okyp gören tapansyzlar diýdi. Şondan iman getireňiz ýok. Wa ahidallahu ileýkum. Allah Taala sizlerden ahdem alan ata-babalaryňyzdan Hazreti Musa aleyhisselamyň wagtynda Towratda sizlerden wada alan meniň ahyr zaman paýgamberim gelse iman getirersiň diýip. Sizler wada beren lekin wadaňyzda durman durduňyz sizler. Bötmäňler ey ýahudiler diýdi. Paýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem her kança janygyp tablyg aýdyp berdi. Bularyň içinden birnäçe nefer turdy-da ey Muhammed diýdi. Tört sanak ol gyşlaky urşy bilmeýän araplaryň üstüne galyp geldik diýip diýdi biziň üste gopbaýma diýdi nauzubillahi min zalik. Biller olar ýanak diýdi urşy bilmeýän nadan däl diýdi. Ol kowmy Kureýş ýanak. Bizler barjasta musalla nizami neferlerimiz bar bizleriň diýdi. Pygamberlerimiz aýtdy. 700 nefer bizleriň nizami neferimiz bar. Hemmesi musalla salaý sakylaw hafifalar bilen diýdi. Bizleriň mukabylymyza bir gelip gör, sen nätýes bizler diýdi, nauzubillahi min zalik. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem tabligyny kabul etmediler, waaz we nesihatlaryny kabul etmediler, mukabylyny aýtdylar ki, bizleriň musallamyz bar, bizleriň nizami neferimiz bar, bizleriň tejhizatymyz bar, bizleriň saraý sakyla we hafifamyz bar. Bu gaýry özlerini taryf etdiler, tawsif etdiler we Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge bularynyň özi gepinam eşitmän istihza etdiler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, geliň Eger iman getirseňiz aha köp ýagşy bolmasa Allah Taala tarapdan bize. Ijaza berilse sizler bile göreş diýdiler, paýgamberlerimiz sahabalarymyz gaýdyp goýberdiler imsinjek. Aýtjak geplerini aýtdylar, waaz-u-nesihatlaryny aýtdylar. Bular ret, leň gaýtardy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalaryny aldylar-da mümkinjek gaýdyp goýberdiler. Bir näçe gün ötüp ötmänti ki, bular ýene bir ketde şerendazlyk etdi. Şu Banu Kaýnuka bazara sahaba-i kiramlardan, musulmanlardan bir ajize aýal bardy, o pahyryň bir serperastam ýokdy. Onuň öz bir gilemçe tokyn eken, halça tokyn eken, pahyr muny özi satjak bolup şu ýere alyp baran ekeni. Setirlerini, perdelerini makämläp, soň muny satandan soň haýsy bir zerurlyk zady almaklyk üçin bir dükana bardy, zergeriň dükanyna. Şo ýerde Zergeriň dükanynda bir azrak ýahudylar gödekler üýşüp otyr ekeni. Yşkan depdiler muňa gara hemme ýerini dolap çolap gelipdir bul musulman boldum diýip. Bir wagt nädip ýörüýärse hemme ýerlerini açyp, bu gün hemme ýerlerini dolap çolap gelipdir. Aç sen nädip öwdüp ýörsüň hemme ýerleriň ýapynyp. Bul musulmanlaryň aýallaryna tejawuz etmäne başlady. Soň olaryň gepine gulak asman bul gaýtjak bolan pillasynda bir bedbagtyň özi bazy rowaýatlarda gelýär zergeriň özi bazy rowaýatlarda ýene bir bedbagt gödekdi. Bularyň çadyryny ýüz ýapynjysynyň arka tarapyndan dükanda haýsy bir sandyga ýa bir zada işigen bir zady çigen eken diýär. Bul pahyr örläp gahar edip gaýtjak boldy. Birden Arkan tartylyp ýüz ýapynjysy munuň gaçyp, ýüzleri açylyp galdy. Muňa bolsa bul bedbagtlar bir gülüşdiler. Soň bul aýalyň köp hijalaty gelip, munuň özi aglap gygyrdy şo ýerde. Eý musulmanlar bar bolsaňyz meniň dadu ferýadyma ýetiň! Meniň izzet abraýym bular harap etdi diýip bularyň özi aglady şo ýerde. Çadyryny alyp bularyň özi aglap gaýtdy. Sahabalardan bir nowjawanyň özi baran eken şo bazara. Çapalak geldi görse şu rakam halat. Munuň özi çydap bilmän gylyjyny çykaryp ýaňky ýahudynyň gerdenine bir gylyçda ýahudynyň boýnuny gerdenini karam edip tomalap bunu jähenneme resil etdi subhanallah diýip awaz edip. Belent awaz aýdyň subhanallah diýip. Bolsa islamyň şiri. Bolsa gaýratmend insan musulman ki öz musulmanynyň ne namusyndan difa etmeklik üçin Ýahudileriň bazarynda tenu tenha baryp ol zalymyň gerdenini kalam etdi. Amma başga hem diwallary ýokdy. Mutaassifana Ýahudileriň neferleri känti bular çapalaşyp geldiler-de bu jowany şo ýerde şehit etdiler. Bilahyr onuň atalary, nagalary aglaşyp pygamberleriniň ýanyna bardy, ýa Resulallah şu rakam gep bolupdyr. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, indi sabryň kasesi lebriz boldy. Indi bular ahadu peýmanlaryny döwüp, döwüp parçalap taşladylar. Halas boldy bularyň ahadu peýmany. Hany jemlenişiň musalla boluň sahabalar hemmeleriňiz. Indi bularyň Bularyň zillet-u harlygy, tabahu halaket-u reswalygynyň wagty geldi. Allah Taaladan ferman boldy ki, barda kabile-i Banu Kaýnkany muhasere etginiň, olar jezaý amalyna ýetişdirginiň ki, ol meniň kenizegime, meniň musulman ajizama olaryň öz zulm edip, meniň gahru gazabymy joşa getirdi diýdi Allahu Ekber diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahaba-i kiramlar bilen sene ikilenji hijri we taryhy 15-nji Şawwalda Şawwal aýyň rozadan soňky aýyň 15-nji güni Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münewwere hijret edip gelenden ikilenji ýylda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahaba-i kiramlaryň Bir ketdeken jemaaty bilen musalla bolup, bul kowmy muhasyr etdi. Inşaallahul aziz, aýanda bolan wakyalary huzurlaryňyzda ba tefsil beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize, hemmelerimize bul taryhsaz wakyalardan, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul syraty taýýibelerinden, ýahudlaryň, Munafyklaryň bul sazyşlaryndan, bul şerendazlyklaryndan ibret we sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn.